Arkadaş şäheriniň açylan gününiň 3 ýyllygy bellenildi. Ýubiley senesi wekilçilikli halkara forumy, täze ýaşaýyş durmuş desgalaryň açylmagy, bayramçylyk konserdi we giň gerimli halk gezelençleri bilen bellenildi. Arkada Köpetdağ eteginde gurulan Sewitdäki ilkinji we ýeketäk akylly şäherdir. Şäher häkimliginiň binasyna binaýarlar, pudak ýol başçylary, ýaşullar we mehriban eneler jemlendiler. Bayramçylyk forumy Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň şäher ýaşaýjylaryna iýeren resmi ýüzlenmesiniň okalmagy bilen açyldy. Optika süýümli torlar arkaly ýaşaýjylaryň öýlerine ýokary tezlikli internet gelýär. Öýjükli ara gatnaşyk bolsa 5G standartyny işleýär. Şäher 2052-nji ýyla çenli ösüş maksatnamasynyň çägine ösmegini dowam etdirýär. Häzirki wagtda oň ikinji tapgyry işçen gurulýar. Bu ýerde täze ýaşaýyş durmuş desgalar peýda bolar. Ýaşullaryň başlanyjy bilen bolsa gurulýan 30 000 orunluk meçide Arkadaň Ruhy meçidi diýilip at berler. Ýubiley dawaralary däk bolan haýyr sahawat sadakasy we sungat ustaatlaryň giň gerimlik konserdi bilen jemlenni. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsirlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.